Halky bahtiyarlyk zamanında ýaşaýanlygyna ynandyrmaga çalışýan türkmen hökümeti garyplaşýan ilatynyň gündelik kynçylyklaryny görmezlige salýarka. Ilat köpçüliginde gowun çok günlülük duýgusy möwjüýär. Azatyň habarçylary adamlarda geljege ynamsyzlyk we durmuşa höwetsizlik tendensiýanyň güýçlenýän wagtynda adamlaryň özleri üçin öňünden gonamçylyklarda yer taýýarlamak däbiniň döräp ýaýbanlanýanlygyny habar berýärler. Ilatyň aglaby köpçüliginiň arasynda depressiýa gowun çok günlülük duýgularynyň we şeýle pikirleriň gitdigiçe köp paýlaşylýanlygyny habar berýän çeşmelerimiziň we habarçylarymyzyň sözlerine görä, adamlaryň öz aralarynda edýän söhbetleri köplenç geljege umytsızlyk we durmuşa höwetsizlik garaýşlardan ibarat bolýar. Şeýle-de habarçylar ilady arasynda gonamçylyklary gatnamagyň we özlerine mazar taýýarlamak ýaly hereketleriň köpçülikligiň häsiýetde eý bolup barýanlygyny belliýärler. Geljege bolan ynamyny ýitiren adamlar öz dogduk owlarynda topragy berilen hosarlarynyň üstüne ziýarata köp gidýärler. Ölen ýakynlarynyň jaýlanan gonamçylyklarynda öňünden özlerine yer belläp, hatda dasyny aýlap taýýarlayan adamlaryň sany köpelýär. Diýip Aşgabatda habarçymyz gurrun berdi. Bu bolýan işleri gonamçylygyň müjewirleri hem öwrenişdi we inni parksyz garaýar. Diýip çeşmeleriň ýene biri belliýär. Aşgabatly çeşmeler mazarlarda öňünden yer satyn alýan raýatlaryň köpelmeginiň ölenleri jaýlamakda kynçylyk döredýänligini we öňden bäri gelýän tertibiň bozulmagyna sebäp bolýanlygyny belliýärler. Bir uğurly hatara jaýlamaly meýdanda her kim özlerini niýetläp yer bölüp alsa we dasyny aýlap goýsa, tertipli mazarlaryň hatary bozulýar. Merhumlary hasaba almakda hem kynçylyklaryň döremegine getirýär. Dip gonamçylyklaryň birindäki ýagdaýdan habarly çeşme gurrun berdi. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä yerli din wekilleri hem diri adamlaryň özlerine gonamçylyklarda yer taýýarlamagy bilen bagly ýagdaýyň öz gowuna yaramaýanlygyny aýdýarlar. Emma azatlyň käbir söhbetdeşleri dirika öňünden gonamçylyklarda özüne yer taýýarlamagyň adama arkaýynlyk berýänligini aýdýarlar we muny öňden görüjülük hatap edip öz maşgalalaryna agram salmazlyk hökmünde delillendirýärler. Sada adamlar ýurtda dira sylyk ýok, öläde hormat galmady diýerler. Dip azatlyk bilen söhbetdeş bolan Aşgabatly gurrun berdi. Türkmen jemgyýetinde umytsızlyk duýgularynyň barha güýçlenýänligini we durmuşa höweten gaçýanlygyny azatlyň habarçylary hem çeşmeleri öňünden bäri habar berip gelýärler. Habarçylar adamlaryň merhumy jaýlamak, pata we sadaka çärelerine madde çykdyjy edýänligini habar beripdi. Bu ýagdaý bahalaryň ýokurlanmagyna hem ilata goşmaça madde agram salynmagyna getirýär. Gününi zordan görýän maşgalalaryň merhuma hormatyny görkezmek üçin soňky puluny sarp edip, onsuz hem agyr gününi kynlaşdyrýan pursatlary teýrek bolmaýar. Türkmen hökümeti bir awtoritar dolandyryş astyndaky ýurdun syýasy durgunlygyny durnuklylyk hökmünde görkezmäge çalışýar. Soňky 30 ýylyň dowamında hakyky problemalaryň döwlet derejesinde ýaşyrylmagy çözgüde böwet salýar. Ilat köpçüligi onlar şilbäri ütkemen tesine agyrlaşýan ýagdaýda geljege bolan ynamyny we özgörüşe umydyny ýitirýär. Soňky 7 ýylyň azyk gytçylygy halky ýurdun daşynda gazanç gözlemäge iterýär. Emma ýurdun içinde ilatyň kadaly ýaşamak üçin şert döretmeýän türkmen hökümeti raýatlaryň ýurtdan çykmagyna hem böwet salýar. Bu aralykda azatlyk bilen ýaňy ýakynda anonimlik şertinde söhbetdeş bolan Türkmenistanly syýasy bilermen türkmen jemgyýetinde syýasy ýadawlygyň soňky döwürde hasda köp göze ilýänligini bellidi. 24-nji sentýabrda Aşgabatda geçirilen halk maslahatynyň taryhy mejlisinde düşürilip döwlet telewizionyasynda efire berilen video şekilleriň hem türkmen raýatlarynyň öz ýadawlyklaryny indiden beýle gizläp bilmeýändiklerini görkezenligini bellidi. Şonda hatda saýlanyp seçilen gatnaşyjylaryň hem örän biparh görünenligine önsü çekdi. Polisiýanyň ýol gödäwçilik ullugynyň eşkärleri Mara welaýatynyň oba we etraf ýerlerine ýagyşdan soň palçyga bulaşýan ýollarda hapalanan awtologlara jerime ýazýarlar. Ýerli sürüjiler sebäpde sähel ýagyş ýagsa batga bulaşýan ýollary bahanalap ýol polisiýasynyň özlerinden paralýanyny aýdýarlar. Welaýatda aksam ýagyş ýagdy. Polisiýanyň ýol gödäwçiligi ullugynyň eşkärleri iri bilen saat 8-den başlap hapa uloglara karşı reýt geçirip başlady. Diýip Günorta Unnur welaýatynyň etraplarynyň birini Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan ýerli sürüjiler aýdýar. Entek saat 8 awto ýolgalar açylanok, asfaltlanmadyk ýollar ýagyşda palçyk bolýar. Muňa garamazdan ýol polisiýasy palçygy bahanalap 20 manat soraýar. 20 manat bermeseň 40 manat jerime ýazýarlar.
diýip sürüjüler aýdýar. Yerli ýaşaýjylar Marynyň şäher ýerlerinden başga ilatly nokatlaryna ýollaryň asfaltlanmanlygyny, islenlik etrabyň ýa-da geňeşçigiň köçeleriniň ýagyşdan soňra palçyga bulaşýanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu sebäpde ýagyş ýagsa palçyga bulaşýan ýollar, yaramaz infrastrukturalar barada ilgiderli habar berip gelýär. Yerli ýaşaýjylaryň ýollaryň bejerilmegini talap edýän çağırışlary häkimetlerden jogap tapmaýar. Muňa garamadan häkimetler palçyga bulaşýan ýollarda hapalanýan awtouloglary desine jerime ýazýarlar ýa-da sürüjülerden para soraýarlar. Köçelerde meninki ýaly ýagyşdan soňra hapalanan ulaglar gatyken, diňe men däl beýleki sürüjüler hem polisiýa işgärlerini geplerini düşündirmäge çalışdylar, emma gep düşündirip bolmady. Biz onsuz hem gumda palçyk ýerlerde ýaşaýarys. Mary vilayetinde owa we etrap ýerlerinde köçeler asfaltlanmadyk. Diýip marly sürüjü Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulňy döşükde aýtdy. Gum şertlerini we palçyk ýollarda awtoýolgalaryň hyzmatlarynyň peýdalanýan sürüjüler hem bar. Meniň ýanymda entegem 20 manat pul bardy. Ýöne ýanynda 5 manat puly bolmadyk sürüjüler hem bar. Olara gaty agyr degdi, jerime ýazyldy. Ýogsa jerime ýazan polisiýa işgäriniň ýol kenarynda duran öz ulagy hem hapady. Diýip yerli sürüjü aýdýar. Polisiýa işgärleri sürüjülere görä jerime ýazmak boýunça öýerlerine ýörüýte tapşyryklaryň berilendigini aýdýarlar. Häzir gün ortana çenli biziň her birimiz hapa ulaglara jerime ýazyp, üstümize yüklenen plan borçnamasyny ýerine ýetirmeli. Diýip sürüjüler polisiýa işgärleriniň öýerlerine aýdan sözlerini getirýärler. Türkmenistan ýol polisiýasy sürüjülerden türlü bahanalara esaslanyp para almakda tanalýar. Awtologlaryň arasynda bolmagy, olaryň döwlet belgileriniň aýdyn görünmegi hem para alınmagyna bahana ýa-da jerime ýazylmagyna esas bolup bilýär. Bulardan başga da ýurtda awtologlar boýunça berk düzgünler we çäklendirmeler öz güjünde galýar. Azatlyk radiosynyň bilermeni Richard Joswiec'in Ukrainanyň günwatary hüdürleýän ýeňis plany boýunça taýýarlanýanyny dikkatiňize ýetirýär. 17 oktýabrda Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Brüsselde ilki geçmeli Ýewropa Birleşiginiň sammitine we soňundan NATO'nyň gorunlyk ministrleriniň maslahatyna gatnaşmak üçin Belgiýanyň paýtagtyna geldi. Ol bu ýerde Ursy Kiýewiň haýryna öwürjekdigini aýdýan özüniň 5 maddadan ibaret ýeňis plany atlandyrylýan çärelerini hüdürler. Bu iki günwatar guramasyndan hiç kim hüdürlenýän plandan açyk ýagdaýda ýüz öwürmese-de, munyň Kiýewiň düşen agyr ýagdaýyna duýgudaşlyk bilen garalandygyny, ýöne reaksiýanyň netijede sypçyk bolandygyny aýtsa bolar. Asliýetinde bu plan eýýäm özüniň birinji we ikinji maddalary sebäpli bärden gaýdýar. Olaryň biri Ukrainany NATO agzalyga çağırylmagyny, beýlekdi hem Kiýewa günwataryň üçüneden uzak aýrlyga niýetlenen ýaraglary bilen Russiýanyň territoriýasyna urmagy ygtiýaryň berilmegini göz öňünde tutýar. Kiýew bu iki madda boýunça eýýäm ençime wagtdan bäri tagalla edip gelse-de, bu amal boluvermeýär. Olara bu goloýda ýaşyl isyň beriljekdigine hem meňzemeýär. Çakylygy alyp göreliň. Ukraina bu çakylyň häzir gelmelidigine aýdýar. Emma yaranygy agzalyk diňe urus tamamlanandan soň mümkin bolup biler. Bu NATO agza döwletleriň arasynda munyň netijesinde Moskwa bilen günümel çaknyşyklary çekilip bilinjektigi baradaky howatyrlaryny gowşatmakdan ugralýar. Ukraina bu meseleni geçen ýyl NATO'nyň Vilniusda we şu ýyl Washingtonda geçen sammitlerinde hem gün tertibine getiripdi. Harby ýaranlyk muňa jogap hükmünde anyk tenäni agzaman Ukrainanyň bir wagt oňa agza boljakdygyny tasdiklady we agzalyga tarap köpri ýa-da onuň agzalyk ugrundaky ýyzat etmeýän ýoly diýen ýaly çylsyrymly kesitlemeleri ulanyp başlady. NATO'nyň baş sekretary Mark Rutte'den çakylyk barada sorulanda ol eýäm taýýar edilen meňze sözleri ulandy we ýaranyň urusdan izir çekýän ýurt üçin edýän ähli tagallalaryny nyktap geçdi. Amerikanyň NATO'daky elçisi Julian Smith hem deň derejede sypçykdy. Bu ýerde täzeçilik ýok. Ýaranyň içindäki çeşmeleriň sözlerine görä, ol bu mesele boýunça bölünen ýagdaýda bolmagynda galýar. Umumy garaýyş seýle, ýagny biz Vilniusdan we Washingtondan aňry ilerlemedik. Russiýanyň jümmüsine urmagy ygtiýar bermek barada hem meňze statary aýtsa bolar. Bu esasan Birleşen Ştatlaryň karary bolmaly we görnüşinden Washington muňa ygtiýar bermäge kän meýilli däl.
Zelenski sentyabrda Amerikada geçen sammitden izina 50 boş dolandy. Ýagdaýlaryň häzirki pursat hususanda 5-nji noýabrda geçmeli taýlawlaryň gyzgylygy artýan döwründe üýtgendigine isarat ýok. Iň azyndan şu meselede belki-de geljekde urgular bilen baglylykda çäkli ilerleme bolup biler. Emma munyň öňünden mediada uly ses bilen yglan ediljekdigine garaşyp bolmaz. Bu iki maddanyň berja edilmegi eýýämden kynçylyklary döredýän bolsa, galan 3 maddanyň, ýagny Ukrainada ýadyry bolmadyk strategiki ýa-da testiriş ulgamlarynyň ornaşdyrylmagy, Amerikanyň we Ýewropa bileşiginiň bilelikde Ukrainanyň möhüm tebii resurslaryny goramagy we urusdan soň Ýewropada ýerleşdirilen käbir Amerikan gusunyny Ukrainaly etgerler bilen çalsyrylmagy kusly bolmagynda galýar. Zelenski munyň kyn mesele boljakdygyny elmydamada bilýärdi. Emma häzir görnüşinden gazaply bolmagy garaşylýan gysyň öň ýany ol töwekkelçilik etdi we günwataryň reaksiýasyna garaşyp taslamany hudurlady.